Giňişlerinde gepleşikler tamamlanandan soňra iki tarapdan resmi namlara gol çekmek dabarat boldy. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow we Mongoliýanyň prezidenti Oxnagin Khoreltsukh birlikdäki beýannama gol çekdiler. Soňra iki tarapdan hyzmatdaşyk boýunça topar döretmek hakynda Türkmenistanyň hökümeti bilen Mongoliýanyň hökümetiniň arasynda ylalaşyga, Türkmenistanyň Daşary işleri ministrligi bilen Mongoliýanyň Daşary işleri ministrliginiň arasynda 2026-njy 2027-nji ýyllarda hyzmatdaşyk etmegiň maksatnamasyna, Türkmenistanyň hökümeti bilen Mongoliýanyň hökümetiniň arasynda ykdysady hyzmatdaşyk hakynda çarçuwaly ylalaşyga, Türkmenistanyň hökümeti bilen Mongoliýanyň hökümetiniň arasynda sewda ykdysady we maýa goýumlar babatda hyzmatdaşyk öýsürmek hakynda 2026-njy 2028-nji ýyllar üçin orta möhletli maksatnama, Türkmenistanyň Dokma Senaty ministrligi bilen Mongoliýanyň adyk, obagçylyk we ýeňil senaty ministrliginiň arasynda ýeňil senaty babatda hyzmatdaşyk etmek barada ýöwdary düşünmek hakynda ähtnama, Türkmenistanyň bilim ministrligi bilen Mongoliýanyň bilim ministrliginiň arasynda bilim babatda hyzmatdaşyk etmek hakynda ylalaşyga, Murat Garriýew adyndaky Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Uniwersiteti bilen Mongol Milli Lukmançylyk Gylymlary Uniwersitetining arasynda bilim we saglyk goraş babatda hyzmatdaşyk etmek hakynda ähtnama, Türkmenistanyň Daşary işleri ministrliginiň halkara gatnaşyklary instituty bilen Mongoliýanyň Milli Uniwersitetining Siýasy ilmler, halkara gatnaşyklary we jemgyçlik durumlaryşy mektebiniň arasynda ýöwdary düşünmek hakynda ähtnama, Aşgabat şäher ýakymlygy bilen Ulanbatar şäheriniň merliginiň arasynda, Aşgabat şäheriniň we Ulanbatar şäheriniň arasynda dogonlyk gatnaşyklaryny ýola goýmak hakynda ähtnama, Türkmenistanyň Döwlet Medeniýet Merkeziniň Döwlet muzeyi bilen Mongoliýanyň Milli muzeýiniň arasynda ýöwdary düşünmek hakynda ähtnama, Türkmenistanyň Ilmler Akademiýasy bilen Mongol Ilmler Akademiýasynyň arasynda ýöwdary düşünmek hakynda ähtnama, Türkmenistanyň telewizioniýa, radio gepleşikleri we kinematografiýa baradaky döwlet komiteti bilen Mongoliýanyň milli telewizioniýasynyň arasynda teleradio ýaýlymlary babatda hyzmatdaşyk etmek barada ýöwdary düşünmek hakynda ähtnama, Türkmenistanyň Döwlet Habarlar Agentligi bilen Mongol Milli Habarlar Agentliginiň arasynda ýöwdary düşünmek hakyndaky ähtnama gol çekildi. Soňra döwlet başçylary köpçülik bilen habar berişleri işleriniň wekillerine ýüzlenme bilen çykyş etdiler. Mongoliýanyň prezidenti çaklygy kabul edip tapar bilen geleni üçin hormaty prezidentimde ýene däwrgedek tüý sürekden uşalyk bildirdi. Bellençäli iki ýurdun döwlet başçylarynyň ýöwdary taparlary dostluk gatnaşyklary öýsürmäge we iki tarapdan hyzmatdaşyk giňetmäge bolan umum maksadyň aýdyň beýanydyr. İki ýurdun arasynda diplomatik gatnaşyklaryň ýola goýulandan soň geçen döwrüň içinde Türkmenistanyň prezidentiniň Mongoliýa amala aşan sapary Mongoliýanyň we Türkmenistanyň gatnaşyklarynyň taryhynda täze tagypana çya. Prezident Oxnagin Khoreltsukh hormaty prezidentimiň döwlet saparynyň dowamyna Mongoliýanyň prezidentiniň Türkmenistana 2024-nji ýylda amala aşan döwlet saparynyň şähertlerini ol çeklen hyzmatdaşyk barada resmi namalaryň durmuşa geçirmek bilen baglanyşykly meselelere hemde ýurtlarymyzyň arasynda hyzmatdaşyk öýsürmek mümkinçiliklerini garalanyny beledi. Şonuň bilen baglykda Mongoliýanyň prezidenti bugünkü geçirilen gepleşikleriň netijeleri boýunça birlikdäki beýannama gol çeklenini beledi. Hemde bu resmi namanyň hyzmatdaşyň geljeki urlaryny kesgitejekdigini we öýdary gatnaşyklaryň gösterilmegini uly goşunt goşjokdygyny anan bildirdi. Bellençäli Mongoliýanyň prezidentiniň geçen ýyl Türkmenistana amala aşan döwlet saparynyň dowamyna howa hemde awtomobil gatnaşyklary hakynda hökümetara ylalaşyklary, mallaçyk pudugyna hyzmatdaşyk etmek hakynda ylalaşyga, şeýlekem ulug logistika, syýagatçylyk, obagçylyk, veterinariýa puduklaryny hyzmatdaşygyň esasynda diýen beýleki resmi namlary gol çekildi. Şonuň bilen bir hatarda Türkmenistanyň prezidentiniň Mongoliýa döwlet saparynyň dowamyna tewda ykdysady, ýeňil senagat, ilm bilim, syýagatçylyk we saglyk goraş bolumlaryny iki ýurdun arasynda gatnaşyklary puturandyrmagy gönükdirilen 14 san resmi nama gol çeklenigi bellenildi. Dostlukly ýurdun döwlet başçylygy hormaty prezidentimide Mongoliýa bilen Türkmenistanyň arasynda gatnaşyklary öýsürmäge hemde giňetmäge goşýan şahsy goşandy we tagallalaryna ýokary baha berdi. Hemde pursatdan peýdaranyp tüý sürekden hoşallyk bildirdi. Mongoliýanyň prezidenti gepleşikleriň başlygyna Mongoliýa bilen Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň we beýleki halkara guramalarynyň çäklerini hyzmatdaşyk puturandyrmagy maksat edinýänliklerini tasdiklanyklaryny bellädi. Hemde şu ýyl Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasy tarapyndan Türkmenistanyň hemişelik bir taraplarynyň hukuk ýagdaýynyň karar edilmegine 30 ýylyň dowlaýanyny aýtdy. Şonuň bilen baglykda dostlukly ýurdun döwlet başçylygy mümkinçilikden peýdaranyp hormaty prezidentimidi we Türkmenistanyň dostlukly halkyny bir şanly senem nasibetli tüý sürekden mutlady. Mongoliýanyň başçylygy iki ýurdun we olaryň halklarynyň bähbidine döwletara dialogynyň mundan meýlekde öýsüriljekdigini we giňeldirijekdigini berk anan bildirdi.
Hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň we Mongoliýanyň wekilletleriniň arasynda geçirilen ýokary derejedäki gepleşikleriniň jemlerini beýan edip, olaryň dostlukly, anaşmak gagdaýyna geçendigini aýtdy. İki taraplaryň hyzmatdaşyň ägli esasy urlary ara alyp maslahatlaşyldy. Halkara syýasatynyň möhüm meseleleri boýunça pikir alşyldy. Biziň ýurtlarymyz bütün dünýäde we sebitde paragatçylyk we durnuklygy gorap taklamakda we berkitmekde bilelikdäki işleri dowam edýärler. Türkmenistan we Mongoliýa durnukly üçin maksatlaryna yetmek, şeýlegem ekologiýa we alyk gün tertibi, energetik howpsuzlygy, öýdary ulug baglanyşy boýunça hyzmatdaşyk ederler. Mongoliýanyň Türkmenistanyň bitiripligini, ählimum howpsuzlyk we hyzmatdaşyk üçin etmäge öňkürlen halkara başlangyçlarymyzy gollaýanlygy, döwletlary gatnaşyklaryna anaşmak dialogyny ilerledýän üçin Jenap prezidenti minnetdarlyk bildirdim diýip hormatly prezidentimiz aýtdy. Gepleşikleriň barşynda söwda ykdysady hyzmatdaşlyga ileri sürýän orun berildi. Şunu Aziýadan Ýewropa çenni halkara ulug geçelgilerini döretmek boýunça birlikdäki işlerde iki ýurduň tagallalaryny birleşdirmegiň geljeginiň uludygy bellenildi. Şoň bilen baglanykda hormatly prezidentimiz Türkmenistanyň beýik ýüpek ýolundy ketmek boýunça başlangyjynyň ähmetini belledi. Energetikada we kommunikasiýa gamyna hyzmatdaşlyk ýoly goýmak üçin şertleriň bardygy bellenildi. Hormatly prezidentimiz şeýlekem gepleşikleriň barşynda parlamentary hyzmatdaşlyk meselelerine de garalaryny aýdyp, bu gatnaşyklaryň döwletlary hyzmatdaşlygynyň sütünleriniň biri bolmalygyny belledi we medeni insanperwer ilim, bilim, sport ulgamlaryna hyzmatdaşlyk giňetmek babatda alaşyklaryň gazanlandygyny habar berdi. Gepleşikleriň jemleri boýunça iki taraplaryň resmi namalaryň uly toplumyna gol çekildi. Hormatly prezidentimiz duşuklaryň we gepleşikleriň dowamyna bildirilen açyklyk, hyzmatdaşlyk etmäge taýýarlyk üçin prezident Ukhnagin Khorelsuky hemde Mongol wekilletiniň ähli agdalaryna minnetdarlyk bildirdi. Türkmenistan we Mongoliýa uluk geljegi öňüňde gatnaşyklary ýygydyry ösürmek we berkitmegi berk maksat edinýändigini tasdiqladylar diýip döwlet başçysyna aýtdy. Hemde mümkinçilikden peýdalanyp Mongoliýanyň dostlukly halkyna paragatçylyk we awadançylyk baradaky arzuwlaryny beýan etdi.